1990-njy ýyllar. Bu ýyllar içinde söwüşler meýdanlarda geçýärdi. Ölenler bolsa adaty esgerler bolýar. Ýöne bu ýyllarda akylly bir adam täze bir zady gördü. 10 000 adamlyk goşunyň söwüş meýdanynda ýok etmek ýerine bu goşunlaryň başyndaky adamy köşkünde ýok etmek. Bu günden sonra wezirler hatda sultanlar özlerinden gorkmaga başladylar. Düşmanlaryny ukudan goýan bu suikastçylaryň başynda bolsa bir adam bardy. Hasan Sabbah. Hasan Sabbah 1990-njy ýylyň 4-nji sentýabrynda Alamut galasyny eýleýär we Haşhaşy gizliň guramasyny döretýär. Bu tarihten sonra Seljuklu döwletine we Abbasylara garşy göreş başlaýar. Bu ýerdäki ütgeşmelerden rahatsyz bolan Beýik Seljuk döwleti weziri Nizamülkün goşuny bilen galany 4 aý gabagda saklasalar diýile geçirip bilmeýärler. Bu 4 aýdan sonra Hasan Sabbah bir suikastçyny uradyp döwrüň gowy adamlaryndan biri bolan Nizamülki çadyryny öldürtýär. Bundan sonra galanyň gabagy besedilýär we Beýik Seljuklu sultany Mälikşanyň ölüminden sonra Seljuklu döwleti gowuşaýar. Bu wakadan sonra Seljuklu tagtyna geçen Sultan Sanjar Hasan Sabbah'ı öldürmek üçin adamlaryny uratýar. Ýöne sultan ertesi ýerden oýananda baş ucuna daşa sokulan bir hanjary görýär. Gorkan we näme etjegini bilmeýän Sultan Sanjar bu wakany gizlejek bolsa-da bu hadisanyň arkasyndan ilçi bilen gelen hatda şeýle ýazýardy. Bu hanjaryň gaty daşyň ýerine sultanyň döşüne sokmagyny islemezmidim. Bu wakadan sonra Sultan Sanjar Hasan Sabbah'ı öldürmekden ýüzegilýär we adamlaryny ýyza çekýär. O neçeni görülmedik söwüş ýollaryny ulanan Hasan Sabbah Alamut galasynda suikastçylaryny taýinlamagyny dowam etdirýär. Fidadi we atlandyrylan bu söwüşçilere guramanyň içine eseşim diýilerdi. Günümüzdäki asesin sözi bundan gelip çykýar. Bu söwüşçiler köp görnüşli ýaralar bilen uruşmakda köp adamlaryň başaryp bilmejek synaglaryndan geçýärler. Bu synaglardan sonra suikastçylar bir ölüm mekanizmyna öwürlýärler. Ün köp ulanýan ýaralar bolsa hanjardyr. Bir asesin bir adam öldürmek üçin emir alan aslynda öz ölümine demir edilýärdi. Sebäbi ynançlaryna we öwredilişine görä öldürmeli adam öldürilükden sonra özlerini kim öldürmesi gerekdi. Emma öz canlaryny özleri almazdy. Sebäbi İslam dinine görä özüni öldürmek günah diňli bilinýärdi. Bu sebäpden wezipäni ýerine ýetirmäne gidilende asla ölüm gorkusy bolmaýardy. Hasan Sabbah'ın bu suikastçilere emir vermeden öňleşe berip süýüp Balşera wakan derýaly owadan gyldy cennet bagyna gitýänini aýdylýar. Hasan Sabbah Alamut galasyny eýlenden sonra 34 ýyl boýunça ölýänçe bu galadan çykmaýar. Onuň ýaşan döwründe galada şerap içmek adagyny edilýär we onuň ören adalatly bolanyny aýdylýar. Bu rowluny jenaýete gatnaşanlyk üçin we beýleki owluny şerap içenlik üçin öldürdükdir. Ol esasan din ilmleri, astronomi, himiýa we hekimçilik bilen gyzykmakdyr. Hasan Sabbah 1124-nji ýylyň maý aýynyň 23-nä aradan çykýar. Hasan Sabbah'ın Alamut galasy barada aýdymyzda bolsa 1256-njy ýylda Mongol hökümdary Hülagy Han bu galany çöldüş edip almajagyny bilenden sonra galanyň aşagyny gazdyryp newit bilen doldurtýar we galany patlatýar. Hasan Sabbah'ın tarihde bu eden işleri Assassin's Creed oýunyň döremegine ilham çeşmesi bolýar.
no turning back. Even while we sleep, we will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the world. Help me to decide. Help me make the most of freedom.